Şägir diňli öwren halipalar ýoluny, bu ýol Türkmeniň gadim ýoludyr. Salyr nowat şu bol sah halipaň öwrenip goýan ýoludyr. Assalamu alaykum mähriban adamlar. Hormatly prezidentimiziň il ýurt bähbetli işlerini rowaşyk arzuw edip, halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimizi başlaýar. Biz şu Lewap welaýatynyň Wagşy Jumagelli orgun mehmançylyga çağırdyk. Oňa tadanlarlyk edýärler Gyjakda Spartak Atakow, Dutarda Batyr Ýalmuratov. Studiýamyza hoş geldi. Jumagelli bagşylyk ýoluna ilkinji başlaýyşyňyz bardy. İlkinji halipaňyz, ilkinji bir dutar hakan portoduňyz bar. Şu bir dutar salmany bir oglulukda bir bolýan höwes, şu bir sebäpli bolýar, bir ilkinji görüşiň bir bagşy insanlar ýa-da bir o garnaşlaryň içinde bir agalaň dogurlaryň içinde bir dutar salýan madymy şo barda gurrumyz başladyk. Benim şu yaşlıktan aydım sahibi olan höwesim uldy. Atama ýan berdi. Urunuf diýär, ol medeniýet öýünde işleýärdi. Ana atamam şu medeniýetiň içinde bolandan şu aydım sahibi hasam ömürke ýatak şu aydym aýdasymyz gelýärdi. Şeýle höweslikde. Maňa ilkinji şu dutar salmakly o öwreden öz atam bolup durýar. Ilki dutarda şol Halipaň ilkinji halipam. Başlangyç aydymlarmy atamdan öwrendim. Ondan sonra çağalar sınıf mekdebine etrafımızdaky ştaýa okuw bardym. Bärde de halipalarymyz bardana Nowat Hojaýew diýip ilkinji halipam ana Nowatda köp saglary o iňişine çykyşyny öwretdi. Şu günlerde de Nowat halipalar duşup bilmeýän ýerlerimizde maslahat sorap şeýle halipalar aragatnaşykda bolup durýar. Jumagelli halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimizi haýr bilen başlap berjek. Men şu Lewaply halipa bagşylarymyň şu Yusuf Ahmet destanyndan aýtýan hallaryň seň diýen aýdymy aýdyp bereyim. Bolar. Hay senin urası ol göreyişin senin Kadir gecetinle boldun enedin Göğe sonun boldu vahayip ballarım senin Hüncü dişlerine vahayıp etteley dahana Ah gülümde şunu bir külli cahana İnşeden bitermiş vahayıp bilerim gelin Ta 13 yaşar gıyolunun ey heveti Öpüşmek, uçuşmak gelo kömrün sadi Boyun terbidim kaddın ey şemsadi Akidin gecevre vahayt ballarım senin
aydım bilen söhbeley bileney tarbilim asların ay esme koydum nerbilim gülümde yarasır gelom hallarım tenim ah gülümde yarasır yarasar hallarım tenim inceden bitirmiş gelebilen tenim ey Cuma geldi tawal çağalar tonugat mektebi tamamlap aydym saat uğru boýunça alan ilmiň mamy şo barada gurrun berdim. O çağlar sunat eklerini tamamlandan soň Türkmen Milli Konservatoriýamyza okuwga geldim. O Milli Konservatoriýada vilayatlarymyzyň hem ýerinden talipler bardy. Bular bilen şu bagşçylyk ugrundan, şu aydym saat ugrundan şeýle bilimimiziň artmagyna her vilayatdan her hili her ýolda bagşçylar gelip Olar hersi öz vilayatdan şol bagşylar öz ýolundan aýtsa da hemmeň bir ýolla esa ul ýolla. Onuň hemmesini diňläp ulongan. Her aýsynyň öz aýratynlyklary bar, ýerine ýetirjilik ugrunda. Atynem ertary ýolundan aýdymlar aýtyp görkezýärler. Ertary ýolundan halipalarymyz Jumavelliewden, Öwliýaly başdan halipalarymyň köýne halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryndan görkezýärdik. Ine talip döwründe öwrünün bir aýdymy aýdyp bersen. Häzir men size şu talip döwründe öwründen içinde diýen aýdymy aýdyp bereyim. Bolar. Aho dostlar bir gözelime vaqtın sözlerimin dostlar bir gözelime hey vaqtın sözlerimin meşgul olsun seviyey sözler içinde gel okar min yalar min destaneyler min bina olsun akaylar içinde haşrının hemrası geleyleyliğinin tayı şöhlenen güllenere asmanın ay gel her gece her gündüzde gördüğüm tayı yüzün ayağın engare yüzler içinde aha Perida dengil tüme yere dökümde gel Heyleyleyley vana çıkılda yeni Göğe akçeren teneyler içinde Hakemin edir mutale içre gelmeye alım yerek tenime vafkın bilmene gel
Solumdan kalame titrer yalmana Dilim sözde köngülüme közler içinde Ah düller içinde gel çöller içinde Çöller içinde boy ey Cumageli Sağol Milli Konservatoriýany tamamlap, haýt hunar oýunçy işleýän şo barada görünmeli. Milli Konservatoriýany tamamlandan soň Lewap vilayatyna o işe bardım, işe goýberildim. Häzirki döwürde men Lewap vilayat Çağlar Sunat Mekdebinde şu bagşçylyk hünärinden çağlara sapak berýän. Bir näçe şähertlerimiz bar, şähertlerim bar. Olaram şol milli bagşçylyk hünärine aýdym aýtmaklyga gaty höwesli halipalarymyzdan, köýne halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny şeýle öwrenesler gelýär. Okuwçylarymyzdan, şähertlerimizden vilayet derejesindäki geçirilýän bayramçylyk çärelere işçiň gatnaşyp çykyş edip aýdymlar. Çykyş edip durýar. Şähertler bilen bir üýüşip oturýan bir şähertler bilen şol halipa han bir aýdym aýdyp berdiýändir, bir eliňe tutarap şähertleri görküp. Şonu aýdýan aýdymlaryň birini aýdyp berdim. Häzir men size şu Görögül destandan Turgulundy diýen aýdymy aýdyp bereýin. Bolar. Sol bilen tanışsam wagtym ýetdi Köprü zalim gafletden gel turunde Aha biraz gardyň çekeri Atken wezep ballarının yaşında gül Alevlerin kadrını bilen kaldı şeker Şekeriz barıma gel turunde Geyni atlalı senin yalın sen olmaz Atkenin gülün açılıptır gergi olmaz Ha görenler senden ayrılmaz yar yar Bağımız tanıma gel turunde Görünler senden ayrılmaz yar yar Görünler senden
Jumagelli Tawal Liwab vilayetinde ulu halifalar gelip geçen. Şu halifalardan Pudok bagsy, Alawud bagsy, Ewliyaulu bagsy, ýene de bir näçe bagsylar bar. Şol dinleýänsiň, şu halifaların haýsyny bir öýüdüňe bir aýratyn goloy, şoň bir edýän bir tesoýlaryny bir saz oýlaryny etjek bolup ýapyşýan. Şolaryň haýsyny bir etat öýüdüňe ýol edip saýladyň. Şo barada durup geçse. Indi Liwabdaky şu halifalarymyzyň hemmesini hem köýüne geçen halifalarymyzyň hem o il arasynda galan ýazgylaryny dinleýär, şolardan hem öwrenýär. Ine Jumavellik halifamyzyň oň halifasyna Ewliyaly bagşynyň Ewliyaly halifanyň aýdymlaryny il arasyndan tapyldy, şo aýdymlary köýüne şu magnetofon ýazgysynda ýazylan. Şolardan öwrenýär. Ine häzir men şu Ewliyaly bagşynyň şu görogly destandan aýdan agaçdandyr diýen aýdym bar. Şol aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Bolar, ýör wagtda. Gammar wawamda beren tadım. Aslın senin ağaçından ağaçtandır. Ah ağaç ditem gönlü kalır. Oğlum kiminle biten ağaçtandır. Ah canı canı. Bahar bilen men bahiline giderim. Cem bolar bağ içinde nälik yarlar. Ahirilerine kalanlar yazarlar. Görken kolun kalanlaram ağaçtandır. Zipa çekin yitir ahir gelkin ağlarım. Tavreden yeter aşığının yar cemalına. Daley yavrey daley aman yara. Haterden kümüşken tutarım tarım kılla. Zalov zaley sonda senin aslın görsem ağaçtandır. Ah zana zano. Oğlum kiminle biten ağaçtandır. Jumagelli Tawal inni haýty halifa barada o gurrun berjek şoň bir aýdymny aýdyp berjek. Indi men şu dörmen bagşy diýip Liwabda ýaşap geten bir halifa bagşymyz bar. Indi dörmen bagşyň ýazgylary ýok. Yani onun şägirdi Şakul bagşy, Ogwan bagşy, indi şu halifa bagşylarymyzyň il arasynda ýazgylary galypdyr eken.
He. Resulullah oğwan başynyň bir ýerine ýetiren nowaý gaýtarmasy bar, ene şunu aýdyp bereýin. He, bolar. Sehra devretinde durun gül kamar yasıl yel al oyunu döneyin Sözlendi katra bal damar ak yüzünde hal oyunu döneyin Haminin işini kestir şovunu düşmel Övünen heri sulhum alısma Hamalinin ditem kuştum yetişmel Mende yoktur mal boyunu döneyin